Latviýanyň paýtagty Rigada Ýewropa Birleşiginiň liderleri 6 tane gündor Ýewropa ýurduň ýolbaşçylary bilen duşuk geçirdiler. Ukraina, Moldowa we Gürjistan Ýewropa Birleşigi bilen has ýakyn gatnaşyklara tarap umtylýarlar. Belarus, Ermenistan we Azerbaýjan bolsa Orsiýet bilen ýakyn bolmagyna galýarlar. Ýewropa Birleşiginiň gündor partnerliginyň 2013-nji ýylda bolan ozalky samity Ukrainadaky krizisi güýçlendiripdi. Ýurduň şol wagtky prezidenti Viktor Yanukovych Brüssel bilen asosiasiýa baradaky lalaşyga gol çekmekden ýüz öwüripdi. Şeýle-de Rigadaky sammitde konferensiýa zalynda Ukrainanyň, Moldowanyň we Gürjistanyň Ýewropa Birleşigine agza bolmagyny goldamak boýunça açyk petisiýa edildi. Aktivistler gol çekilen ýüzlenmäni Ýewropa Birleşiginiň ýaýwanlanmagy boýunça komissary Johannes Hahna goşurdylar. Ol bolsa dokumenti öýüne gidip okumagy wada berdi. Kırgızstan Ýewraziýa Ykdysady Birleşigine goşuldy. Bu gurama Ermenistany, Belarusiýa, Orsiýady we Gazagstany öz için alýar. Prezident Almazbek Atambayew ýurduň gurama girýänligini tasdiklaýan kanuna dabaraly ýagdaýda gol çekdi. Ol Birleşigiň Kırgızstanyň ykdysadyýety üçin mümkinçilik döredýänligini aýtdy. Bakuda işçiler binalaryň ýüzünden tiz ýan-ýan guruluşyk materiallary aýrýarlar. Azerbaýjanyň hökümeti şeýle materiallary 2010-njy ýylda ýurtda geçirilen Ýewrowideňe aýdymsat halkary ýarışynyň öňýanynda yüzlerçe köne zaýy kämilleşdirmek üçin ulanypdy. Emma 20-nji maýda ýaşaýyş saýda bolan ýangyn zerarly, ondan gowrak adamyň helak bolmagy ýurtda gahar gazaply çykyşlary döretdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.